Tin suresi. Tin suresi Mekke dinen surelerden bolup 18 ayetden ibaretdir. Surenin adı ilkinji ayetde agdylyan we incir manysyny aňladyan tin sözünden alınanlar. Bu surede insanyň ähli zatdan mertebeli yaradylanlygy, ahiretde hem eden işler üçin Allah'ın önünde hasap berjekligi barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen. İncire we zeytuna, Tur Sina dagyna, bu asuda aman eten şäher Mekke kasam bolsun. Taqiq biz insany iň ajaýyp görünüşde, hoş surat, akylly başly, kämil bir barlyk edip yaratdyk. Soň ony eden erbet işleri sebäpli pes derejeli, kepilleriň iň aşaky pes derejeli kepilligine düşürdük. Emma iman getirip ýaşy işleri edýänlere welin hiç iyidi üzülmeýän sylaglar bardyr. Munça delillerden soň din kıyamet günü meselesinde kim haýsy da seniň aýdýan sözlerini yalan hasaplap biler. Allah hüküm ýöredijileriň iň rüstemi dälmeýsem